iren ýalydyr. Ey yaranlar, şu eýýamyň adamy, barça bir-birinden iren ýalydyr. Gymşamaz bir hyzmat buyursaň, göýe, 6 ay şöwür çekip aryn ýalydyr. Özü bilmez, habar almaz bilenden, Irak gaçar halky gulluk kılandan, yerleşikli şirin sözler yalandan, kezzaplygy owul gören ýalydyr. Biz gypjur bu eýýamy zamana, ýagşa ýaman, ýagşydyr ol ýamana. Yüz bermeseň, gelen garyp mehmana, eli taýak alyp uran ýalydyr. Eýesi bedewdir, ýawy atyny, her kim gowy görür öz zürriýatyny. Bir ýagşy är alsa ýaman hatyny, ölmezden göre giren ýalydyr. Ey delili, güýmenmegin kär bile, sen hem ýegsan bolajoksen yer bile. 5 gün geçseň muhabbetli ýar bile, müngili zowqy sapa süren ýalydyr.